Google emeli aň arkaly ulanjylary iderlemakda aýplaýar. Amerikan Google kompaniyasy Gemini adly aň modeliniň üstü bilen ulanjylaryň şahsy maglumatlaryny bekanun iderlemakda aýplanýar. Bu arada ýurdun Kaliforniya ştatynyň San Jose'däki federal kadetine degişli şikayetnama gelip boluşdy. Bellenişi ýaly Google Gemini'niň üstü bilen Gmail we Google Chat projenýalaryna ulanjylaryň şahsy hatlaryny ýazyşmagyna, şeýle hem Google Meet platformasy arkaly video maslahatlarda habarlar toplaýar hem de saklaýar. Öň bu ulgamlar ulanjylar tarapyndan elle işe girilýär. Emma oktýabrdan başlap emeli aňyň gollugy arkaly ulgam ulanjylardan behabar we ruhsatsyz gizlin işenleşdirildi. 2023-nji ýylda işe girilen Gemini chatbotynyň 20-den gowrak ýurtdan bolan hakerler kiber hüjümler taýýarlamak üçin habarlar toplamakda peýdalandylar. Şeýlelikde Google Kaliforniya ştatynyň şahsy maglumatlary gorumak boýunça 1967-nji ýylda kabul edilen kanuny bozmakda aýtdy.